Könürgünç. Türkmenistanyň dünýä mirasynyň sanawyna girdilen iň ajaýyp ýerlerden biridir. Ol dünýädäki iň gadymy hasaplanýan minarely Nusgawy şäher binagarlygy bilen giňden meşguldur. Gadymy döwürlerde Gürgünç diýilip atlanyrlan Könürgünç, Daşawuz vilayatyna, Türkmenistanyň Demirgazyk günwataryna, Amy derýanyň çep kenaryna ýerleşýär. Gürgünç ähamiýetler neweresiniň döwlet dolandyrşynyň ilk döwrüni, biziň eýýamymyzyň 6-njy ýa-da 7-nji asyrlaryna hökm süren Xarezm şalygynyň paýtagty bolupdyr. Könürgünç geografik taýdan ören amatly. Günwatardan günnogary, Ýewropadan Hataýa barýan, günortadan Demirgazyga, Volga derýasyna barýan köp gatnawly iki kerwan ýolunyň çatyrygyna gurulupdyr.